bari. Okey, başlayalım. Salam milletler. Öz aramızdaki podcast'imize hoş geldiniz. Bugün mihmançılıkta, biz mihmançılıktaydıyan mihmanımız Arslan Arvacı Kofya. Ölmeden Arvacı Kofya'da mihmançılıkta. Arslan. Selamun aleyküm. Biz hoş geldin diyelim mi? Ya da sen bir de hoş geldin diyecek mi? Hoş görüştük diyelim. Hoş görüştük ya. Yala, şey. Arslan, özün tanıdaysan. Birinciden meni sıylap öz podcastınızı çağıranınız için. Şu vaxt sizin podcastınız Amerika'da ve daşar yurt okuyan okuvçular arasında katı bir meşhur bir podcast olup geliyor. İnşallah gelecekte hem bundan köprak görüntüler, zatlar dileyerim size. Okey, Arslan. Özün tanıday, sen näme diýen Amerika'da mesela? Näme haçan geldin we näme häzir wagtda näme diýen? Aslında nereden özün onun şol meselelerini belläp bersin? Haçan geldin? Hemmäňize salam. Men adım Arslan Jumayev. Lewap vilayetinden, Çarjov şäherinden. Özümizkilerden ya. Çarjovdan. Aslım garaşsyzlyk etrafından. Amerika. Öňkady Moskovski. Okey. Bilemok. Däne Moskwa. Okey. Amerika 2017-nji ýylda geldim. Ondan bärde biraz detallan başladım. Dil okuwyny okudum. Başta gelende turist olup geldim. Öňden kiçi wagtymdan Amerika gelmek arzum bardy. Ondan bäri geldim. Bir aýda boldum. Göwnüme ýarady we bärde dil okuwyna ýazyldım. Şeýdimem galdym bärde. Yanından onu bunu işlep başladım. Tanıştık kurup başladım. Ya. Arslan blogum diýsek bolýar-da, doğru değil mi? Bir wagt gyzat bilen Arslan blog. Instagram blog bilen, hata bilen. Arslan şol wagtdan sonra sen Arvacı Kofya şowuny açdyň. Ondan bu pikir nereden geldi? Näme sebäpden açdyň şu biznese girdin? Şo hakynda bir radioda aç da olunca. Menin kofe bilen ara gatnaşym 2011-nji ýylda Ukraina okuwa çykanda başlady. Sebäbi Çarjowda biz Nescafe içip zat öwrenşip ýörende aňra geçip hakyky bir çekirdekli kofeni dadyk gördüm we şondan bärim kofeň muştagy näme diýerler? Fanaty diýip bilerin o wagtlar hem okuwa Ukrainada wagtym hem okuwa hem işe ýetişjek bolup ýanyndan. Indi birazjyk öýüňdäkilerdim Pajaşka. Ansat kolorýalda o daşar ýurt okumak gaty gymmatrak düşýär. Oň ýanyndan işleýärdim, şoň üçin hem işe şeýle bir ýary oky, ýary iş sostaýanyda. Şoň üçin o kofe günde bir 2-3 ýezek daha işleýärdim. Ondan Kipr'de işlerimde, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye'de işli bir yer. Şu yerde işlerimde otellerde, kazinolarda, şu barda işlep başladım. Kofe edip sonra bir coffee shop'ta işledim, kofe işini öğrendim. Bärik gelim dedim, şu dil okuwyna gatnap ýören wagtym ýanyndan coffee shop'larda kömekçi olup, yani günde bir 6 saat daha işlep hem özüme pul tapýardym hem ýene şu kofe bilen köprak baglanyş başladım da. Yani dogrymy aýtsam baştan kofe bilen, yani coffee shop açaryn ýa restoran açaryn diýen pikir hiç ýokdy mende. Yani men özüm başka nemelerde görýärdim. Başka sferalarda. Sonra gowurup başladım bu industriyany, yani adamların gelmegini, edil öýüňde mihman alan ýalda täze adamlar gelýär, täze adamlar bilen tanışýaň, zat edýäň, gurlaşýaň we şolara birazjyk bir öz günde ýöne bir gününde çalaja bir neme berýän, happiness, türkmençe. Yani adamlar bilen işleşmek. Hoşalol kitýärler, şeýdip sen hem şu enerji bilen dolýan, şeýdip hem şu industriýany gowurup başladym. Ondan Covid döwründe özüme bir şans bildim şun coffee shop açmagy.
Baristalık onu geçmişin bada. Bunu açmakan bir hiç olmana bir tecrüben var eken. Okey, aslında sorum Arvacı Coffee adını nereden alyametim? Arvacı näme demek aslında? Coffee'nin adını, coffee shop'un adını aslında nereden gelip çıkýar? Şonu bir aýtyp geçdim. Başta köp pikirlendim. Coffee shop'un adyny näme goýmaly diýip, sebäbi umumyň köp coffee shop'laryň adlary meňzeş. Yani основной coffee shop'lar herkime tanıya, Starbucks diýdi, ýene näme, Dunkin Donuts diýdi. Soň şolardan bir ütkeşik bir zat bolmaly, hem adamlaryň ýadynda galýan bir ansatrak söz bolmaly. Meselem köpüsi öz adyny oýýar etýär ýa şonda kän bir Amerikanlyň beyni tutup bilen okşo sözü. Ve köp ulanılan sözleri ulanası gelmedi. Meselem köp coffee shop'ların adı Aromadır ya yeni nämedir, Coffee Land'dir, yeni näme. Hemmesi meňzeşirak. Soň diýdim, ne bir unikalny bir ad bermeli diýdim da. Hem ondan öň men bir internet magazin açypdym, Shopify ýaly. Shopify ýany bir nemäň üstü bilen Hytaýdan eýneşik getirip berde satjaktım. Şo öz web saytymyň adyny Arvaçy goýupdym. Näme üçin Arvaçy goýdum? Birinciden italyança eşitilýärdi. Arvaçy. Arvaçy diýip, yani olara birazjyk ansatran bolar diýdim, näme ýadynda galmagy. We edil Armani ya Versace ne eşitilýärdi, näme sazlar. Arvaçydy. Men diýdim, şo ady goýaýyn diýdim. Indi Arvaçy adynyň gelmegi nerden gelip çykdy? Doğru şekilde aydanda Aravaçı, yani Aravaçı Türkmen sözünden ve bizim tiremiz olup geliyor. Nemeden Devap vilayetinde Aravaçılar deyip bir tire var. Yani etraf taraflarında yaşayanlar. Bir küçücük bir ova var. Hemmemiz hem dostluklu. Yani şeyle bir ova, her kim birbirini tanıyor da. Şondan gelip çıktı. Arvaçylar diýilýär. Gowy yer var, şu kommentde bellersiň da kim maşy taýdan. Men birinji ýerde geçdiň Arvaçy diýip. Arvaçylar kommentariýa goýun. Arvaçylar. Türkmenistanda mal täze öwrenýän näme şolady. Dogry. Şu coffee shop'u New York'ta açmagyň sebäbi barmy? Näme üçin New York'ta açdyň? Şonu bir aýtyp geçdiň. New York birinciden kofe industriyası üçin gaty bir gowy şäher. Sebäbi bärde eýem näçe ýyldan, yani yüzlerce ýyldan bäri kofe medeniýeti gurulan eýem bärde. Täzeden, yani tigir oýlap tapmak gerek däl. Ve bärde işlänim üçin, bärde okanym üçin, bärde ýaşadym. Bäriniň meskenlerini düşünýän de haýsy bölgede näle işläp bolýar. Şoň üçin, yani şoň üçin açdym bärde. Dogry. Mesela aytışın ýaly New York'ta şu medeniýet kofe kulturasy bar diýen dor dämi? Kofe kulturasynyň bolan ýerine de kofe shoplar hem kän arasynda ýaman köpdür. Konkurensiýa da ýokardyr dara bärde. Onsoň şoň meselem açan wagtyň kynçylyklar boldum sen üçin. Elbette ya, men açmazdan öňem düşünýärdim. New York'ta her bir 1 kilometrden diýerlik, ya her 500 metrden täze coffee shop bar. Men onu düşünýärdim, ýöne men şu industriýaň içinde işlänim üçin näçe gitjegini, adamlary nädip hoşal edip boljagyny düşünýärdim. Şoň üçin hem birazjyk özüme ynamam bardy şunu işlejegine. Ve materiallar, zatlary nerden näçe bahadan alıp nädip şundan kär görüp bolar diýen düşünje bar. Şu açylan magazinler var, kofe magazinleri. Öň işläp duran kofe shopmy ýa-da özüň nollun hem zatlary başladyňmy? Gurnadyňmy da? Aslında başta bir açdym, men bilýänim. Hawa. Doğru. Şondan sonra 2019-2021 aralygy Covid döwrü gatken yer yapıldı. Gatken biznesler yapıldı. Kiçicik bir setler vardı, kofe setler. Olaram yapıldı. Şeydip benim özüme mümkinçilik bildim. Käbir adam üçün erbet döwrü boldy, käbir adam üçün ya neme gowy döwrü boldy şo. Yani refresh boldy da täzelendi market. Täze adamlar girdi, köneler çıkıp başladı. Şu arada benim
maňadam näldin pavizlo mümkinçilikler ödi tapdım ve New York'ta şo Covid döwrü turistler yok. Öz New York'ta yaşayan işçiler, nemeler hemmesi başka bir ştatlara gidip başladılar sebebi köplenç işler online edilýärdi, daşardan edilýärdi. Ofise kan giden yoktu. Şoň üçin hem klientura azaldy, köp yer yapıldı. Menem şo mümkinçilikden peýdalanyp arzanrak bir yer tapdym. Birinji yerim Gatarzan düşdü. Birinji yerim ştaýda birinji yer mi ya? Yok, birinji yerim Manhattan'dady. Ondan öňem 1 ýyllap şo Covid döwrü 1 ýyllap gözledim. Gowy yer amatly bahadan. Birinjidene men özüm Amerikalı bolmanym üçin credit score yani pulun zadyň görkezip bilmesen kan bir beren okdylar o yerlere. Şoň üçin kan aktardym. Soňunda bir yer tapdym, kurlaşdyk. Yani ılalaşdyk. Şeydi ben aldım şöyle. Birinci alan yerin ön coffee shop bolan bir yer. Ýagny ön bir coffee shop bolan yer. Diňe has gowrusy dogry özüň içine gelip täzelep marketingine täzeden el goýup ýöret başladyň. Gowy ýok. Şuň günümizde meselem Arvachi Coffee. Näçe ýerde bar? We näçtan aslında dadyňlar? Branch. Şu wagt 3 branch var. Yani 3 toçka diýerler. 3 toçka var. Manhattan'da 2 sany, Brooklyn'da 1 sany. Köpeltmek isteýärmi? Elbette köpeltmek isteýän. Ýöne bu ýyl 4-nji ýerem tapypdym. Aljaktym. Ýöne şu wagt maňa bir neme geldi? Предложение, näme diýilýär? Yani o fursat çykdy darysyna. Ýene bir fursat çykdy, teklip çykdy. Yani şu biziň seti satyn aljak bolýarlar. Şoň üçin men şoňa garaşyp ýörüm. Näli hali belli däl. 100% alındy ýa satyldy däl. Ýöne şo gepleşik halem geçirilip dur. 6 ay bäri dowam edýär. Biz ona aňryk bärik nemeleri iýerýäs, informasiýalary Gowy näme ýa egerde sataň ýagdaýynda başga industriýede näme seredýän onda? Ya täze indi kofe magazyny açatyň gelýär. Tassaň egerde. Öwrem Türkmen awat diýetçen ýa kenar diýip. Kenar kofeden. Ya eger satsam hawa başga bir industriýa, yani şo bir ýene de imit bilen bagly bir industriýa, ýöne sagdyn imit bölümine giresim gelýär. Mesela mäzir New York'ta, Amerika'da aglaba popularny bolup başlady şo tema, napример, şeýle bir taryalkajyklarda näme salat, üstüne salat, green salat. Şoňa bir zatlar açmagy düşünýän. Hawa fresh food ýa mahrat ütköşük. Biraz ütköşük. Ýöne şundan edilen bir tecrübem da doğrudan gireňde ýernäli tutmaly, näli iş tapmaly, ýa-ni o zatlar geçensen diňe field ütke kinçik çekmän ýa-ni doğrudan ütgeden ýagdaýynda doğru. Men innik sorum Arvachi Coffee meselem beýleki coffee shoplardan tapawutdan ýa tarapy nämeler? Birinjidene köp coffee shoplar meselem diýeli produktlaryny satyn alýarlar, getirip gitýärler. Yani fresh, yani sveji bolup biler, ýöne aralyk var. Meselem bir croissant alaly. Şoň napример diýeli 12 saat mundan öň edilen edem sveji diýip bilýäs, ýa-da ýarym saat mundan öň edilenem, yani sveji diýip bolýar. Extra fresh. Sveji diýip bolýar. Iksem sveji geçe. Ýöne biz şonu, yani şu aralygy azaltjak bolýar. Yani biz başga birinden almaýas. Heme biz şu aralykdaky bahany ekonom edýäs. Hem klientler üçin täzece bir şey näme croissant hödürleýäs. Ve onu diňe bul bir näme däl, yani sebäbi bolup bilmeýär. Näme üçin başga coffee shoplardan ütköşük. İkincim hökmany go servis. Yani hiç bir adam bilen näme ara gatnaşyk dörende şu arada hiç hili bir näme çalajydan bir näme adam näme etmeli däl, şu klientimiz senin bir go nastroýenýede däl ýa-da bir go bir näme
bolmajağını yani näle düşünürsem hiç kliente şo effekt etmelilerle. Yani her bir klient go neme nastroyeni alıp gitmeli. Ve şoň üçin biz hemişe işgär değişdirýäs, yani çalışýas. Ýöne şu wagtdaçan toplanan işçilerimiz Hudaýa şükür arasında 1-2 sansy bolmasa galan emmesi standarta göre co-obsluživanje berýär. Aslında soraýanyp durdum şu staff experience näme diýýäňler tipler, şu ýanky işçileri yani yöretme mi ne de training geçilen. Şoňa näme seredýän diýen soraw olmady aslında. Hiç bilýän, 3 tane diýen doğru değil mi? Ha, elinde täzeläp durýan ýa-da staff experience-den yani işçileri seredip durma, täzeläp durma ýa öwrüdip durma täze bir işçileri me täze ýollary me. Yani bir edadyň barmy? Tejribe. Näme başa çykýan şonu? Aslında men naprimjer meselem 32 ýaşymda ýöne yaş kultura bilen birazcık tanış. Yani Instagram ýöreden soň, TikTok zat ýöreden soň düşünýän olaryň mentalitetini özümizem ünsören olsaňyz neme köp işgärlerimiz hemmesem yaş işgärler energisi dolu ve şu arada mesela biz önkü oku yani önkü okuwun ýolundan gidemizok da köne o business old school değil, taze school training geçirilýär. Ýöne freedom yani birazcık nemeden berilýär. Birazcık demokratiya berilýär. İşte o erkinlik berilýär. Sebäbi köp başlyklary görýän bolsaňyz her bir minutda tünde durup ay muny eden ok, onu eden ok, şo mıdır adamın kellesini ýerler de şoň üçin hem işgärler käm bir durasy gelmeýärler. Bir tarapdan da какой-то birazcık bir strogi olmak gerek. Ýöne pastayan her bir minut olary neme dip durmaly däl de biraz ýaşlaryň erkinligi gowy we şondan men köpräk hem neme çykarýan, netije çykarýan. Şu sen Arwatch Coffee birinji biznesiň doğru değil mi? Birinji mundan başga da öňem Shopify albardatlar etjek bolýan diýdin. Ýöne biznes şeklini etýäniň we ulaldanyň birinji biznesiň. Onsoň şunu eden wagtyň sen günüň näçe prosentini şu biznese berýäň? Yani şu mene yatıp durýan meselem ýa-da başga ýyllarda şu wagt näli? Ýa-da belli bir sistemany oturtdum, emme zatlaryň işgärler ýönetipdi. O tarapy näliýdi? Wagtyň alýan da günüň alýan. Meselem indi açyp başlayan bir toçkany şu wagtyň alýan. Şu wagt yatyp durýan, belki yatmaýan. Sebäbi wagtynda etmeli, mezady onu muny taýýarlamaly. Mende şu wagt sistema var. Sistema oturuldy. Günümiň diýeli belki 15% alýandyr Arwatch Coffee. Effektivni iş hasaplandy. Bir 15% olýar. Galan wagt öz işim. Sistema oturanna. Şu sistemany oturtmak näçe ýylyň aldy meselem? 1,5 ýyl arkaýyn sistemany oturtdym, dogry. Arwatch Coffee'ň customerlary, klientlary, meselem loyal customerlar datlar barmy ýa ştaýda bir belli bir datlar ba, biznesler ba, şoňa gelýänler gelip gitýär. Arwatch Coffee'ň loyal customerlar datlar barmy dary? Hem meselem men Manhattan'a gitýän, ştaýda Arwatch Coffee ba. Men Brooklyn'dan bilýän, men Arwatch Coffee'den işek. Diýen loyal customerlaryň barmy şonu ýaly? Bar. Da diýän, da. Asnavnoy adamlar ýanky aýdyşmaýan näme üçin gelýär? Gowy bir aragatnaş üçin gelýär. Yani gelen wagty bir özüni her kimen bir men rusça garşdyrýan birazcık priznanie. Käbir meselem özüňiz hem kofe lübitel bilýän, tanaýan baş bir ýerlere barýaňyz. Oçur vardır. Ýöne giren wagtyňyz hiç kim siz seretýän däldir. Yani priznanie ýok. Şo bizim aslanly yani şolan bir kiçijik punktlarymyzyň biri. Kapydan kim girip gelse şol momentin özünde aragatnaşy almaly. Meselem sen daşy bir zatlar ede oturan bolsaňam, şo girip geldimi? Hey, how are you? Nämişe? Gowy ýagdaýlar. Birazcık garaşar gelýän sen üçin diýe. Yeterli adam üçin. Doğru. Ýanky müşteriler, customer var da etdiňmi?
kompüter bilen gelen müşteriler, customerlarına näser edýän. Oturup 8 saat oturup gidýänler bolýar da, 6 saat, 2 saat, 2 saat. Amerikada çünkü şu meşgul esasen New York'ta gelip kompüterle oturup coffee shop'ta işläp gidýänler käninde gasym köpeldi. Soňky Covid'den soň rating ularly. Özme medýan ýöne 10 ýyllyk bir gözün çykaramak, golun çykarýanlar bar çyndan. Olar näser oturýan. Ay yo, men oturan wagtym hepde bir coffee shop'ta 5 saat, 4 saat oturýan. Ini kepde ertem oňa Amerika barmakda başga ýerke barýan. Ýa coffee shop men belki 6 hepdeden soň ýa 5 hepdeden soň barýan. Aýda bir gedek barýar diýeli. Ýöne netijede her ýerde baramda da bir coffee shop'ta şol adam görýän adam bolýar da bir geçeňede madyňla sen her ýerde gelýän maş takdyňa sonra wada onu şoňa näle terdiň şoňa alyp müşterileň bolýar çyndan ýeriň alýa dadyň edýärmi ýa yani erveserede okmaya gowser edýän müşteri ýa-ni zaten şunday şey diýip sorasak näle aslında şeň sorada customer portfolyoň sorada metem köplenç gelýän customerlar metem gelip alyp çykyp gidýärlermi ýa gelip oturýarlar, zat etýärler, işleýärler. Şonu ýa görünüşme ýa-ni diýjekän kompüter bilen oturýarlar, o üçinji görünüşli customer ol. Şurada odan ýa gaýtýan. Ýene de sistema dolanyp geles, sebäbi eger pikirlenýän bir düşünjeli bir biznesmen bolsa, baştan şo ýeri açanyňda konseptini eýem düşünmeli. Meselem klient bilen hiç wagtdam uruşmalı. Uruşmanın diýende baryp, "Ey, sen näme diýip uruşmaýan şey." Yani hiç hili bir neme olmaly däl. Dawa jenjeli olmaly däl. Daşy gürleşmeýän hem dawa jenjeli girip bolýar. Meselem stollarda kompüter neme oturmak bolan ok zat diýip ýazýarlar, dogrymy? Eýemse şo uruşa girýär, yani gönümel klient bilen uruşa girýär. Şoň üçin başda açanda meselem uly kafe shoplara ünsörýän bolsaňyz, meselem diýeli Starbucks ýa zat. Häzir Starbucks hem şo kompüterini oturýan ýerlerini polny aýryp başladylar. Nationwide, yani bütün ýurt boýunça. Olaryň indi näle gurýar? Täze locationlary, täze bir toçkalar näet diýerler. Şeýle beýik stulçyk goýarlar. Neudobny, yani oturup bilmejek, köp oturup bilmejek bir stollaryny goýarlar. Meselem beýik stol goýarlar. Oturýan birazcık wagt geçdi, bir 5-10 minutdan arkaňa agyryp başlaýar, çykýanda gaýtýan, dogrymy? Olay hem size hiç zat diýmän, siz aňyrdan çykaryp goýardy. Goşulýan, bir 2 sanakda, 3 sanakda Starbucks bilýän meň raýonymda. Oňlar arkan oturup bolýardy. Soň stol aýyrdylar. Indi stol aýyrdylar dälle, odat dur, stullar aýyrdylar, stol dur. Onu da oňşlýar dik turup däl. Soň gördüm stolum hem biladım ayrık böyle blanka diýip goýarlar. Ýa-ni diňe barıp pika edip gidýän. Ana oturup bilen ok, no computer zone hiç zat ýok. Yani täze onu Starbucks şekilde zat etipdiler da göni. Şoňa goşulýan Starbucks. Şo klientlerim, işçilerim şo sistemada işte. Şo öňünden konseptini düzýän. Meselem işçilerden öňünden sistemany düzýän. İşçiler oğurlaman bilen ok, işten gaçyran bilen ok. İremçik bilen ok ya eýem tutulýarlar da sistema var. Şo sistemadan çykyp bolanok. Yani balyk ýaly aňryk bärik urunýar. Düşündüňiz ýa. Ha, başdan neme? O pikir atdy. Şoň üçin men napример 2 toçka Manhattan'daky 5 san stol var. Şolar şo günüzin otursadam beýlek klientler gelýär, uje oturma ýeri ýok. Diň alyp gitmeli bolýar. Şoň üçin olar alıp gitýän klientler üçin nemediler, dörediler aňyr Manhattan. Dogry. Manhattan'da kän oturmasalar bolýar. Manhattan'da her bir kvadrat metriň gymmat. Uly kvadrat metr alsaň $30,000 aýlyk neme arenda tölemeli. Onuň içinde de sen aýdyşyň ýaly 12 saatlap gelip işleme oturýarlar. Yapmaly bolýar kafe shop bir 6 aýdan, 1 aýdan, 1 ýyldan. Şoň üçin aňyry şeýle bäri Brooklyn'de meselem şu toçkada adamlara näçe saat işlemeli dem ruhsat berýär. Sebäbi hatta men Wi-Fi'm bärdäki ýakynda kafe shoplara görä iň tiz Wi-Fi ýerleşdirdim ama gymmat töleýän olar meselem $100 töleýän bolsa men muňa $350 töleýän, $380. Ýöne hiç bir problema ýok neme tizlikde zatda bağlanışykda. Şoň üçin hem bärde oturmany yeremken meselem 38 adam oturup biljek yer var. Capacity var da. Owa. Şo nemeler üçin edilen. Meselem şo işçiler gelýär 6 saat işlemeli, nemetmeli.
täze pişirilen kurasanın iyisi gelip dur. Edilen kofenin iyisi gelip dur. Näçe otursa da hökman içine medip başlaya. Mesela yani mene doktum. Yani siz pizza yediniz ha oturup. Mene bir yesim geldi. Düşündük. Bu Fransa'da ya. Şu yani öngünden düzülen şu neme kapana düşürmeli klientleri. Bu adat var Fransa'da business var yani. Fransa'da olmuyor. Kopya ettiler bunu. Baker'ların kahve adatları var, witchkalar var. Çıkan mesela. Gönü adamların üst tarafına yani adamların geçen tarafına çıkarıp koyardılar. Yürüte ha onu täze ediyorlar bile mümkün öňleri edilýärdi we onu şu täze çıkan croissant olsun zat olsun şu baker çıkı. İyisini adamlar zamanı bit yani özünü çektirip şol baker'a çağırýarlar. Şol proseduran berde içinde lokal mesela belki yani şu ideya. Mesela Levap'ta Çerjev'de yaşamdı. Bir san yer vardı Levap çörek deyip pekarnya. Şo ýanda hem işi tort düşürýärdiler. Bütün şäher şolaň tordy sveji yani täze deyip şondan alýardylar. Şoň ýandan geçip gidende şo vanilya aromaty gelýärdi, şo girip şo tortdan ýesin gelýär. Yani bu zatlar napример ýene tigir oýlap tapmak gerekler. Özüň düşünmeýän bolsaň, özüň şo industriýada işlemän bolsaň, neme girýän internete, Google'a, YouTube'a, şo ýerden neme öwrenip bilýän. Ýa-da kak minimum menki ýaly bir ChatGPT ýa internetde näme häzir näme kyn öňe toşna öwrenip bolýar bir informasiýany. Internetde häzir hemme zat garşyk. Soň şondan haýsy sana wygodny olarka diýip çykaryp bilmek kyn bolýar häzir. Şoň üçin adamlar kurs alýar. Meselem birini tanayan olsan şu nemede industriyada işleyen şonun vakti gymmat bolsa da şoňa biraz 1 sagatyny 2 sagatyny nemetdäni öwren diýjek bolýan da täze başlaýanlar üçin. Yani dipdiňde meselem şu ingiççe Wi-Fi meselesinde has bu variantya gelip işleyen has doňman işini etsin zat diýip. New York'ta şu kofe kulturasy aslında şu ütgeýärde. Şo bolýardy, o da bir kultura bolýardy. Şo trendler sen ýerleýär şu. Ütgeýär aslında. Kofe meselem bir gelen adam diňe kofe alan aslında. Doğru değil mi? Kofe alan sen ona bir tarapdan servisem berýän bäri. Masalan şonu ýerleýär, trendi ýerleýär ýa-da nämeler edýän, ütgeşiklik nämeler planlaýan. Umuman häzir tehnologiýa döwründe öňe bir ütgeşme 10 ýylda ýa 20 ýyl aralygynda bolýan bolsa, indi häzir gaty tiz ütgeşme bolýar. Hem işedem näme diýerler bir nemäň statusy bar. Eger şo wagt bilen ütkep ýetişmeseň, izdaga alýan şonu ýabrdat diýerler. Bizem hökmany ütkemeli bolýar. Ertir bir gün napример bärik gelip egneşiğe moýup biler. Meselem egneşik satýas. Ya diýeli şem bu ys berýän şemler bar ha. Belki ondan satmak mümkin. Yani şo döwür bilen ütkep ýetişmeseň bolan nokta biznesmen üçin. Manhattan'da bir tane kafe shop'a gidipdim. Karela, yani yanlış ýanmasam, zatdy. Kofede içotin, bir gapdarla dadymma. Sağdyň ýetgelýärdi seni? Ýok. Meselem, şo taýda kofe içotin, bir gapdar güller zatlar satylýar. Açık koyam, ütkeş bir konsept var da gelýänler hem zatlar gelýär. Paralar gelýär köpünç. Şo taýda güljagadlar zatlar biram zatlaryň içinde oturýan ýaly bir hili. Tokoyun içinde oturan ýaly, agaçlaryň arasynda oturan ýaly ütkeşjek bir konsept çykarýarlar. Şoň üçin sawn diýdim da, güllüň ýysy bar. Näme sawnda da güllüň ýysy bar. Okey. Yani şanya konserdatta da var Philadelphia'da girýär. Onda вообще asıl durýar bir dana belki zat tatil garşokda tatil. Şanya da satylýar. Ya goýsa köp kofe shoplarda şeker aratlarken näme diýän Saun satýanlar bar. Ba men gördüm saun satýanken ondan hemme de satýar paşty şoňa geldik şu. Kofe shopda saun satylýar. Ba görürsün. Bar. Var şöyle orada ya da trollýärdi şu atmeli. Yo hakikaten var. Yo gül tatylýar, saun näçe tatylmasyn diýe. Yo bar. Doğru. Okay. Bu tema var da ayrı öyle şey yaptın. Candle hem olar şeyle de var. Onu saun gördüm ha. Men özüm olar näme diýip bilen
natural bir zat dip satanlarına organik. Organik bir zat dip satıyor. Benim diyor niye mi de pahalı o kadar? Niye mi çok kolan yani hani gidip bir sectioncik koy mesela diyor şuna ullokan coffee shop olsa edil cashier kasan kaptallarını bir ayrıtın bölgeye taptırırlar. Şu tadı yani candle mandle beylekleri sağlama onu hayran alım niye mi be bunun ne işi var ise mara imol mana şonu o da business aspekte organik bir hükmünü satyanlar bar iken benim bahtidim bir geliş başlattırım yani hem bir ütköşük bir zat mı diyen bir soru oldu da ödmeli. Doğru. Yani bir gürleşmem geçipdik ha. Ondan mesela biznesine şu an belli bir proseste deydin. Mesela diyelim o proses olmasa mesela 3 tane var doğru şu an toçkası var. Belki ştatlara da giyinme daha var mı? Bir brand şekline bolma bir maksat. Eğer biznesin satmasan başka ştatlara da açılsın geliyor. Şu an bir plan var mı ileride? Var. Mesela ya tasım giyinmek ya da şu belli bir standart saklayacak. 3 tane 5 tane takılacak standart olsun belli bir daha olsun. Indiki toçkanı eğer biznes satmasam indiki toçkanı belki başka bir ştatda ya da şu ştatda olsa da başka bir şehirde, kiçiracık bir şehirde açmayı düşünüyorum. Sebebi New York gatı ulu bir konkurensiya var. Atı kıyın hazır. Her kim şu yerde kafe shop açacak. Kimi sorasam, kim tanasam birinci biznes kafe shop açacak. Kıyın, konkurensiya kıyın. Belli bir möçberi soramno şu kafe shoplara gitti klientlerin. Şunun için hazır sereden olsanız başka bir kiçiracık setçilerim, kiçiracık şehirlerde, başka ştatlarda indi bir kofe kulturu neme özgürüp barayan yerlerde açma makul bilerler. Şu an mesela her kim coffee shop da aşağı koyuyor ya. Şu an hatta birazcık girtek tare şu tema. Ansat bariyer kan yok diyem doğrudan girme için. Coffee shop'u açma için. Bariyer kan yok. Yöne konkurensiya. O imit sektöründe kıyın. Girmeye ansattır. Yani pulun olsa giriyen. Yöne şunda o şu akımda durup bilmen gatı neme men innik soram şu sorak geçayn. Kofe bilen aran gosen. Hayt kofe'n halayan. Arvacı kofeden başka. Hayt brandin kofesi ya hayt brandin kofesi. Ya nahil kofe halayan mı ya? Dankin nitene Türk giderli dankin dino. Trivat no. Mesela men Trivat no mağor ya Nescafe var ha. Golden Eagle. Golden Eagle. Men şoň da muştoğu. Golden Eagle'ın var ha. Golden Eagle'lan beleklen kendi adı der. Ne bunun adı? İç bilem o. Kofeci der. Yani mesela çay içtim. Ken kofeci biri der. Sen ondan ödün haytın içen. Haytın harlayan der. Bu pikredo Türka Ukrayna'da Trivat no. Bizim baştan kofe bilen bağlaşık bir tane podcast'ımdan bağdı. Sonra şeyler reyt etip geçtikler. Bahavet geçiptik sonra. En yukarı yanlış mı yapmasam Golden Eagle aldı mı? Trivat nom. Neşhur Trivat nom. Ulu bir nemelerden, brandlerden kan bir halamok. Yani kiçi öz yerinde qoğurayan nemeler var berde. Kofe söz yadımdan çıktı. Şu roastery, şu berde pişirenler var. Şolardan deňek gördüm, gönlüme yaradı. Aslında günde men öz kafe shop, yani özümünkini övdüm del. Yöne bizim kofe hakikat bana rahatsa. Men başka bir yerde işlepdim. Şu yerde dem şu kofeni alyadılar. Menem edil şu roastery, yani şoların qoğurayan yerinden barbaldım. Şu roast temasına şu atqı arvacın ulanyan roast level nämede? Yani dark mı? Medium dark. Medium dark. Ya çünkü barladım şu an. Pol dark del, medium dark, birazcık qara şokolat, birazcık karamel nemeler var. Ondan sonra ödünü şu öz brandiniz bilen ayrı bir zat etdiğiniz da doğru değil mi? Ne şu görüşme var. Ödüyoruz da atlanız var da mesela kavda kafe shoplara giden wagtın zatlar olya atlar berip bilyatmy? Labellar var. Lavazza diye yine zat diye mesela. Şon ýaly ulan ýalar ödleri zat bolsa da. Ne mesela senkde öz yürüt öz branding bilen ulan ýaňdary. Çıkaryan öýtýän doğru değil mi? Men şu roaster'a bardım. Maňa her hil görünüşde goğurup berdiler. Zadyk gördüm. Men diýdim, ýene şu
nemeden tagamdan men hemişe isteyen. Özüm seyretdiýän onu hemme daqtaryn hemme näme diýen proseslerine sen elbette köp yerler bilen ýöne coffee shop açmaly diýip açýarlar. Ýöne kofeýany gowy noklar. Alýarlar meselem yanıp duran bir arabika zat goýarlar da şu adamlar kofedir da ne alarlar diýip pikir etdiler. Basa men bir kısan da tanışlama bärde coffee shop edýär. Ondan daşar bolan olar ana edir om kofe gowy olam şa edir medium roast bolanya. Soň başga bir coffee shop gözledi açmana. Soň menem oturup kaptalyna götürdi oturdum onu bu näme o näme diýip soraglamda. Eşler diye açıp diye satýarlar diye ştaýny 70 000 50 000 satyp oturlar işler nok diye öldü diye 4 aýda mer ýatyr diye biznes diye 50 000 soruya şoňa diye degen ok diye çünki de meni täze müşteri çöplemeli onun üçin kyn yer diye ona belli edýän ýer näme fail bolany gyzyk ýeri biletin gelýär diye ýa-da customer service'in olur ýa-da coffee turşudur ya acıdır diye bolly esasyndan pointlaşlar diye şolar adamlar diye söýüp biljek bir coffee berip bilmeseň ýa-da şu environment dörmesi de şu tadı hatta yer gowy odan luxury ha ýöne ýapyk 4 aýdan beri düşünmedik näme üçin onu gidip göreliydi gidip gördük sadetken netijede kofesine barlap bolan okkolyn şonýa bir aspekt bar şu imen coffee roast gowrulma görünüşi wajyp rol oynýan öwrendimde şonda ol bir 4 ýyl 3 ýyl gurun edýänne oňul oturamdalar gyzykly näme hemme zadyň bir standarty bar şu standarta göre uğrukturmalı näme biznesi. Meselem käbir yerler açça ýöne kofe aýdyşyň ýaly umursamaya kofe näli kofe ey adamlar diýerli boy kofeňi içeri diýip pikir etdi. Käbir yer açça biz safsem unik yani biz safsem unikalny bolmaly diýip pikir etdiler. Yani 6-7 näme ton bu ne Afrikadan gelen bu ýene nämeden gelen $18 her bir nemeni kruşkan satýarlar. Men barlak gördüm o ýerleri. Ýöne şolaň 80% neme bolmaýar. Fail bolýar. Çünki ýanky magazyn aýdan gidip gören magazyn ýeme bar. Satýan müşteri ýani ýapyk diýerim başma. Näme diýdi göne bu täze ýapyk yer şeýle cashier bolsa cashier ýani pastureler goýlar. Tort mortat 3 sanak goýupdyr ullu kanyp ýani $300 man gerek o boş bolsa da odan ýamla ha o gün o birinji göze düşen zat buna täzelemeli berk geçdi atlaň diýip bärini düşünýär aýda otur özüne ala ona meni etmeli täzelemeli zat soň eýesini gyzyklanýar da eýesini näçe satýan dedi men başga da biznesim bar maňa wagtym ýok zat diýe soň bu seret durdy abu diýe biznesine de durman ýan onu diýe berde kim tiretdi näme etdi ýanky diýtler onu geçik koyur şeydir plana yani alıp bir işe derler kofe içerler laydı koyur ya diğer şöyle işlerini okuyan şunu yalatlar bu çağa yal seyretmeliler bir biznesin ortada şöyle rolü oynuyor diye der imen şöyle vacip şu tayda görkö düşüyor yani kolanın bellek geçenden son gidip gıdıklandım harsam gogu geldi de öğren kaldım şu vacip temaları şu açmak nerede ne hemçi seyretmen hira seyrediyen önkü ýesine hem üçin açdy. Nerden seyretdi, nerden başlady, sen näme üçin seyret başlasyn geldi. Sonra o jogap bermeseň bolanok diýip belli etdi. Yes. Mende bir soru bar. Indi sana branch bar diýdiňde Manhattan, Brooklyn'da. Bahalar ötköýärmi? Meselem o taýnyň kofeň bahalary. Demografiýasy başga. Bahalar Brooklyn'ky başga rakmy kadýanna? Ýa, düşünýän. Ýöne bahalar näme ütgän o sebäbi paşty 3 de şo bir baha. Ýöne meselem bärde biziň Brooklyn'daky häzirki oturan ýerimizdäki territoriýasy ulrak dogrymy? Endi şo ýene de 231 hasap diýen ýaly şu bärde arzanrak Brooklyn'da arenda arzan, ýöne Manhattan'da gymmat arenda. Aňarda kiçirjik yer. Ýöne ikisine şo bir ortaçam, şo bir baha bar ya. Girdeji. Bärde köprak oturup işleýärler. Bärde arzanrak edipler, tik arenda öwre dogrymy? Meselem, ýöne şo bir bahany goýmagy makul sebäbi bärde köpsü gelip diňe oturýar, işleýär 6 sagatlap, 7 sagatlap. Bize невыгодно. Ýöne bahany dogry goýaňda şo bir zada geldi. Yani düşündürüp bildim biraz. Ýa-ki ýende bir gyzyklyrak soraw wadylar. Ve ýene bir zat goşaýyn ve Brooklyn yani Brooklyn'in çet tarapam däl biz şu wagt. Ve Manhattan ikisi paşty bir şo bir baha produkty zada ünseren bolsaňyz şo
şo bir baha. Yani bu bäri bir neme sentra ýerä ýene-de. Ja. Şoň üçin bahany ütketmek hem bir nemesi ýok. Ja, şala Ormonter'dan downtown'a geçip gidiyor. Ha sonra o neme aslında şu imna bor hem business değiştiren yani esasen sen ne seriden imna şu business shopping'da coffee shopping'da consistently yani devamlı maintain var productive saklamakta nähili aspektleri seriden yani dolanır yani şu productive olması için devamlı hani belirttin de işin tezeleyen gerek olsa ona diyen gerek olsa başka da var kriterler var mı şun şeyden ayrılmadık da bilmeyen bizim bilmeyen bir görünüşümüz standartlar hem işe saklamalı. Mesela yankay düşünýäli haladelnik diýeli bir gün boş bir gün dolu bir gün o zadyň ýok bir gün bu zadyň bar oňa bolmaly da hem işe standart bolmaly. Şu meselem diýeli şo garach şokoladda например näme diýilýär türkmençe kızgın şokolad üçün gelýän o kızgın şokolad üçün gelýän müşteriň hemişe şonu almagy nemesi bolmaly şo ýerde. Hökman bolmaly şo produktyň. Ve işçileriň hem şo kaçystadaky obslužuniýasy hemişe 100% bolanok olam dogry ýöne hatça by şo 80% edip bilsem это success. Okay. Ayan qadiyan 80% success yani 20% fail point var. Şonu nähil çeden meselim deli müşteri gelýär we complain edesgelýär feedbacklerini nähil yapýan şolar nädip öwrenýän ýa-da meselem sen ýok sen dinlemelär bir complain şonla yani on näl yapýan we özüň bolany özüň nähil çözýän şo meseleleri 20%lik faillangy müşteri tarapyndan complain edilenler. Müşteri bilen complaint yani nemesi şu davalaşanda hiç adam yani nemetmeller yani agresif yani bir ayalın yalla dinlemeli düşünmeli bolly başka iş zaten deyip bilmeyen sen doğru der deyip bilmeyen o düşünýän zat diýmeli şeytne bağış. O ba. Türkmençe düşünýän? Türkmençe düşünýän? Bilýän? Türkmençe birazcık indi başlady ha. Şu da şey onda teretmeýär goýtar. Şu da sen gelme şunam complain et berdiň diýen dadym bolum gel bir da complain edenne. Complain. Hiç kelime gelmeyecek zat oldu. Mesela bir Afrikan Amerikanits girdi. Berdi dem olam bir neme düştü bir prazniga yani bayramçılık gününe düştü Amerikanlaryň bayramçılık günü bular şäherden gitdiler owalaryna öýlerine neme maşgalalar bilen oturmaga berdi dem kim galsa galdy şäherde şo galan adamlar otyr bir girýär yani African American diýeli gara diýsek dogry bolmaz o girýär seretdi kim otyr kim oturanok berdi neme ýok diýär African Amerikalı adamlar oturanok diýär şonu complain edip bir neme ýıldız beripdir bize yani berdi diversity ýok diýip çykyp gidipdir de beýnandım digital şu aspektde hynjalar New York'inde bir gaty progressiv şäher bolan üçin birazcık yani zalatoy neme seredina ýok. Bir yer men ona kam bir üns beremok. Häzir wapşe öňe bir ýyldız at goýsalar birazcık gynnan. Ýadym näme açyp investigation açyp näme boldyk ondan bundan sonra häzir wapşe gynnamak sebäp düşünýän şo her hil adam bar, her hil müşteri bar. Servis gowulman bolsa, конечно, näme berýäs? Point berýäs, işçe ýöne onýal bir agyr näme beremiz ok. Yani lichnost näme zada geçemiz ok. Ýöne düşünjek bolýas. Näme dogry, näme ýalňyş edipdir. Eger onda da sırası işçi kovlanok bizde. Mesela bir ýalňyş goýberdi. Barsan git senden işçi olanok diýlenok. Yani 3-4 şans berilýär. Seretdiýäs, görýäs. Ondan soň bir netije çykarýas. Ýa-ni her kim bir näme
Aşıkka yani train zat etmegem antatda da bir iş ýar ýani. Amerikada iň birinji problem o täze iş tapmak. Bu problem. Täze iş tapmak antatda işini training etmek wagt. Kıyn mesele şol. Şo iň şo ardan ýany. Trainingim ettirip ondan bir aydan çık gitýänlerim bar. Sen minusda bolýanda trainingim etip pul. Bir train ettirmek pul. Neme var diýär bir ýylda goýan bar. Hökman neme bolup bilermi? Näelden kontrakt ya kontrakt diýek da başga bir başga goýda coffee shoplan birinden bir işçisimi ya deli o business owner bolupmy sen beçerde kirlenýär. Arka tarafına berýär. Ýa meselem şon kontrakt eden dedim 3 ay minimum sen çıkmaly däldiýsen hem ol 2 gün go işler 3 gün evde işler umursamaz işi käm bir nemetmez netije vermezler. Şoň üçin bizde kontrakt yok. Çıkacak mı böyle çıkar? Onu da mesela Google Review'da ya dedi ya. Kağıt ona oturup pikirlenme. Geçen bir yerin Google Review'sunu okudum da bir yıl derttir. Teyav şu. Men çağım bilen girdim diye. De başka birinin çağıt içeride oynapıyor. Algap. Men çağıtın kakya. Ve diye şoka konçunsi de bir yıl verdim de hiç logika yok da. Ne da o işleten restoran hiç daha diyor ki nemetsinler. Hani gelip men çağım girdik konu oğlum çağat gelip kalktı şonşundan barıyla diye hiç daha diyor bile ama Amerika'da ahli kuramalar müşterinin tarafında. Yani Amazon olsun, neme olsun, restoran olsun. Diye müşteri doğru. Müşterinki doğru. Şu nemesi var. Onun hem go tarafan var, ervet tarafan var. Diňe gowdam diýip bilmeýär. Şoň üçin arasynda şoň ýa nemelerem Hudaýa şükür ýene de şoň ýaly prosentaj, şoň ýa müşterilerin prosentajy az söräno. Yani agla we köp adamlar ýene düşünjeli adamlar. Yani on ýaly biri belki 8%, 10% bolup biler. Ýene de şu coffee shop'a deýiş kakras diýär-de şu temada çağa diýip we akma nemeler pet free zone mesela gucukly zatlar gelip bilýän yani kän mi gelýän coffee shop şoň ýaly we diýan berýän momentler bolýan ýa peýda fiken arada boldy bir 2-3 gezek boldy on ýazat meselem New York näme diýär запрещает, то есть New York ruhsat beren o gadagan neme bilen güjük bilen pişik bilen coffee shop'un içine girmek gadagan kategorik diňe servis dok bolmaly. Onam haýsy birini neme dip dokument görüp bilýän. Meselem geldi bize soňunda şeýle bir karara geldik. Biz diýäs diňe servis dok yani servis it girip bilýär coffee shop'un içine. Şonuň üçin hem egerde bir barlyk gelse, şunun servis dokdugyny aýdyň diýip bilýär. Bize şeý dip müşterilerimize maslahat berýär. Aslında qadagan yönü gelýär. Meselem bir zat diýsen, Amerikanlar öz itlerini, pişiklerini çağalar ýaly gowurýar. Ve eger sen itin bilen girip bilen ok diýsen, gaharlanyp gaýdyp gelmezigi mümkin. Şoň üçin biz şeý dip mülakatly bir uğur tapdyk da şeý. Esasam New York'ta o gaty ulur neme community. Hem biz olara kömek etjek bolup duranýar. Meselem eger barlygy gelse şeý diýip aýdyň zat diýip olaryň tarapyndan tutanýarlar. Şoň üçin kämir neme bolan ondan. Kaman cringe sorak gele egerde barlyk güjükli gelse näme? Ya. Kameran ýapaýda. barlyk gelip sound zatda diýene. Ya da ödüm bir beat play bir zat ýa var. Soňşa taýsyn. Okey. Adamdan gyzyklanýan soraýyn. Brooklyn üçün diýeli. Ya location'a wara ütgeýändir. Bir coffee shop açsak bolsaň näçe cost zady, näçe çykdyjy näli. Norlan aşağı bolsaň meselem, bir coffee shop'yň çykdyjy näçe bolýar. Norlan gurjak bolsaň. Norlan urjak bolsaň, ýene adam ütgeýändir meselem diýäm, bir coffee shop'yň iş yapdydy, şonu aldym. Ýöne meselem diýeli, şon ýaly bolan ýagdaýyna meselem diýeli, norlan guran wagtyň näçe alır meselem. Meselem diýeli boş diwarlar. Boş yer, yani white box, yani ak hemer hiç zat koyulmadık. Yani santexnika geçirilmedik ve eýen berde neme territoriýasyna bagly.
Mesela kiçirajik bir yer olsa bir $100,000 gerek. Ine şu Brooklyn'daki toçkamız ýaly Google'dan girip görüp bilersiniz. 167 Rogers Avenue. Berdäki ýaly bir yer açjak bolsaň $350,000 gerek. Mesela şuna burayda bu seredýän neme öňkü ýerleri $400,000 wlażenie edipdirler. Yani yatırıpdırlar. Owa. $400,000 yatırıpdırlar. Sebäbi santexnikany geçirmeli, elektrikany geçirmeli. Hemme zady geçirme üçin hem New York'tan yani döwletden owa ruhsat alan, ruhsat bilen hem diňe ruhsatly nemeler iş kontraktniklary işläp bilýär. Kontraktniklaryň hem ruhsatlaryna töledik üçin olar hem gymmatrak bolýar. Abyşny işçilerden gat gymmat bolýar. Men bir kondisioner goýdurmak üçin meselem diýelim bir unit birini goýdurmak üçin $7,000 çykdy. Sen pikir eder bärde näçe bölegi bar? Aslında gurmasan satýaly görünýär, ýa görünmeýän çykdyjylary izinle köp diýende dordam. Doğrudur. Bulan öz zady. Mesela gurjak bolsaň näçe bir wagt alýar coffee shop. Ýa-ni diýen ursatlar almaly belli bir lisense statlar bar monýaly. Mesela men şunu karar berjek coffee shop gurjak diýen 2 hepde men ine şunu taýýar hemmedan alamdan sonra açyp bilýän. Bir aýda açyp bilýän. Ýene de ýerine bagly. Meselem bir ýöne kafe maşynka goýup diňe kofe satmak üçin kämir zat gerekde. Холодильник goýup üstüne kafe maşynkany goýup bilýän. Ýöne noldan bolsa iň azyndan 6 ay gerek. Ruhsatlar almak, neme kontrakt. Ödüňiz çykarýan, ödüňiz etýän, ona mursat bar öýdýän, sanitation niye ýene bar da diýe. Конечно. Ola mursat fire department diýe doğru 6 ay. 6 ay iň azyndan gerek. Awa. Ýolam gürleşişine bagly. Meselem käbir ýerler meselem käbir bir Manhattan'da gaty adam kän bir yer bolsa, olar sana muht ay bermeýär. Ýöne daşrajyk bir ýerde bolsa, Brooklyn'da zatda muht aýlaram berilýär. Sebäbi sen şo ýeriň eýesine aýtdyň-da, men neme bir zat gurjak, ýani ýatyrýan bu ýere. Şoň üçin olar sana ustup edip 4 ay, 3 ay, 6 ay içinden bermekler mümkin. Gürleşişine bagly. Business friendly diýende. Sebäbi olar adam netijeli o neme biri pul yatırım etse, o yapsadan biznesi indiki biznes üçin tizrak neme klient tap bilýär. Yes. Arenda üçin. Doğru. Bam soralarınız? Okay. Mende bir soru var. Yani future plans, mesela diýeli, coffee shop future plans diýen bir aspekt bar. Mesela şunu ýaly ýende şunu ýaly bir etjek şu magazynda, bunu etjek diýen bir pikirleň barmy? Şu coffee shop'da değişilmi ya bu yani gelecekte bizneslere değişilmi. Coffee shop'da diýeli häzirki çünkü häzirki elingdäki bolan biznesde işläp duran. Şu wagt dogrymy aýtsam, meselem boş wagtym bolsa, kä wagt öýde ýatyrkamam ýa neme maşynda bir ýere barýan kamam, neme YouTube'da videolar açyp täze bir ideýa neme etjek bolýan, tapjak bolýan bir zat edip ýani doполнительный bir neme girdeji getirer ýaly. Şoň üçin hem işe yani biznesmen hem işe gözlegde diýip bilerin-de. Şoň üçin belli däl. Ýöne men aýtdym, indiki biznesim şo sagdyn imitlenmek diýen hökmalar organik bolmak hökmanam dälden neme fresh we adama sagdynly boljak imitleri taýarlap satmagy düşünýär. Sebäbi bu Amerikada dören zat başka yurtlardan barya bir 10-10 ýaşyldan. Hem ýerde de neme meşgul bolup bilýär. Hawa. Soňky soraýan. Sonra dogan içinde almasın. Öz işini saçına havadan ceket hemen saçını haladım var. Yattan çıkarman kızıl mikrofonunda. Kızıl mikrofonunda näçelik davat var. Davalı bir mikrofonun üstü. Öz işini kurmak isteyen ya da şunu coffee shop açacak adamlara berjek maksadyň näme bolar? Coffee shop açacak mı ya? Coffee shop, şunu coffee shop açacak. Banlar pikirlenýänler, banlar da berjek maksadyň näme bolar şolara? Koni Amerika. Hayt kamera. Şu kamera. Evet ayda.
New York'da şmani da sağdan diyene. Şeydi qovut ayarlayın. Amerikanlar aydışyalı location yani in vacip zat nerede yerleşýändigi kafe shop'un. Sebäbi kofe kultura bolmasa ýörenok şu ýerde biz. Kafe shop ýörenok. Location bolmy? Awa. Wajip zat diýär location. Awa iň wajip zat. Meselem diýeli şu kofe bir kulturasy bolmadyk ýerde $300,000 beribem. Şu kafe shop kursaňam, şu müşteriň bolmasa nemesi yok. Näkmet. Şu belki tatlykda bolan ýerme coffee shop sample berme. Şu açylan ýer bar. Bir köçe 4 tane coffee shop var da kaptal. Bir köçe aňardylar. Hemmeten başga bir köçe aňardylar. Hemme coffee shop bolan. Diýär buram tutmamatam normalny bir zat diýär. Bular görüp ýerleşýänler serişdirip ingadyklarına serýärler. Location coffee içýär meňden o idea durdular. Şu vardı da şu var ya şu location. Menem onu ünsürdüm sebäbi köp ýerler näme üçin izle kafe shoply ýerler var. Ýöne Camber coffee kulturasy bolmadyk ýaly ýer. Näme üçin sebäbi arzan arýanda. Her kim arzana bökýärden şeýdip bir-biriniň ýanyndaçy. Meniň hem öz ýalňyşym bar. Şu ikinji toçka Manhattan'daky arzana böküp şu ýere açdym. Ýöne ýanymda şu wagt ýene bir kafe shop açyldy. Yani 3 sany öňden wady, ýene bir açyldy. 5-imiz bar. Bu nemede durs. Şuna mana son soru berip ýapaýyn. Şu wagtky tejribeň bilen şu wagtky zatdan tejribeň bilenleri biznesa başlatan şu kafe shop şuly iş etmedim diýen adam barmy? Men mesela ýanky bolup biler oň daşynda mesela öňem bady coffee shoplar men açdym diýen ondan başga mesela ondan başga näme ýalňyşlyk ýalňyşlyk bolup biler ýöne şunu şeýle ederdim diýen başlangyjynda şunu ýaly ederdim diýen bir adam bar. Elbetde bar. Olam kontrakt hökman okan. Kontrakt hökman okan. Näçe uzyna modal trokan. Terms and conditions bilen ben aşağı geçilýär, scroll down edip bilen. Arendan dostun görse dem şu kontrakt hökman okamaly. Şoň üçin ýerde ýuristiň dadyň barmy şol adamy? Indi bar. Gana Twitter adam bişdi bir iki ýalňyşlykdan soň bar indi. Doğru. Ya gowşala wagtyna. Iň wajip zatlan berem, dogry diýär. Arslan Aýtjak daşyna, mundan daşyna özüňiz gatnaşyp. Şunu aýtmasam, hökman aýtmaly, men podcast edýän bir pikiriň adamym, ýok bolsa. Bar. Şu kamera. Görüşe kamera terip. Dur. Hökman patpisatçydyn. Şola dogry. Ýazarlama unutmaň. Sebäbi seretýänleň köp bölegi ýazarlanok. Biz belli bir maksada ýetişip bolýar, ýazarlamaňyzy maslahat berýär. Halasaňyz tanışlaňyz bilen paýlaşmaňyzy maslahat berýär. Maslahat beremzok. İsleýär. Haýşy diýär. Tanışlaňyz bilen paýlaşmagy. Artan köp sawasyn aýdýar saňa da. Mehmanymyz bolanyň üçin hem mehman şekilde bizi kabul edeniň üçin köp sağ ol. Ýa-da sanlarymyzda görüşýänçak hoş sağ olun. Brooklyn, New York'a geldiňizde Manhattan'a da Arvaç Coffee adreslerini amyadar taşak. Hökman barın. Ştayda yine adresi. Ştayda. O 3 sanak günü. Gelmiş mi? Yeah. London, näme diýişi London Park için? London Park. Yeah. Tütü çay karoçu, вообще bit. Bizim dilimizde Kazaklan çay.